Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat. Türkmenistan'ın halk hareketinin Türkmenistan demokratik saylıgynyň gurnalary. Eziz adamlar Türkmenistanlar. Belkim köpüňiz bilen däldirsiniz. Belkim bilendirsiniz. Dün Londondan göne samolyotda Mälik Guly Berdimuhammedowyň cesedini getirdiler. Indi köpüsi şu Türkmenistanda eýýäm gynanç bildirip otyr, ýasama gynanç. Gurban bolup meni diňle. Sen Sapar Murat Niyaz ölende gören akdyňmy? Sapar Muratyň döwründe ýaşadyň. Özüň eline okşadyň şo. Näli ýallakçylyk etdiler adamlar. Sapar Tilki öldi, sen özüňem şondan geçdin. Bu dünýäde bara gezekli çemçe. Indi köpüsi size gynanç bildirip otyr. Siz galylardan gynanjam garaşaýandyrsyňyz. Ýöne men tarapdan sana gynanç ýok. Men tarapdan gynanç ýok. Sebäbi sen halkyň gargyşyny galdyň. Halk sana gynanç bildirýändir Türkmenistan üçin. Ýöne özüni öz içinden aýdýandyr. Haçan sen ölersiň diýip. Biz seni öleniňiz garaşyp otyrysy. Sebäbi sen bir gezek öldüň. Ýyly iglan etdiler öldüň diýip. İl Türkde daşa ýurtda hemmesi aragy içip keyip sapady ýördiler. Begensiz. İkinci gezek ýene öldü zat diýip çykyp ýene adamlar uje keyip sapady geçjek boldular. Ýöne birazjyk nemetdiler. Garaşdylar. Ýöne sen öliň garaşyp otyrlar. Näme üçin? Sen öliň garaşyp otyr. Bir topar adamyň Türkmenistanda maşgala galan däldir. Günäsini galmadyňyz. Bir topar adamlaryň köp maşgalaryň daşa ýurtup maşgalalaryny bozdyň. Otaýda galdyryp, ärlerini, aýaklaryny daşa ýurtup, çağlar ýetim aldy, diýir atalarynyň ýanynda, ejeleriniň ýanynda. Sebäbi sen olara ýol açaňa Türkmenistana. Köp maşgalary diýende bütün Türkmenistanyň her maşgalasyna sen deýdiň diýemde, sen her maşgalasyň olaryň çöregini ogurladyň. Çöregini, iýmitini. Sen bärde haýsy ýerden indi näme garaşyp otyrsyň sen gynançdan. Indi türkmen halkyn siz Türkmenistanyň içindekiler sen ýalakçylyklaryň nemeleri olaryň öz düşünjesi bar. Gahrman wepaly oğul türkmen oğly Mälik Guly Berdimuhammed. Niresi wepaly bolupdyr o? Türkmen halkyna bara atasy, oğly, akdygy, çoğulugyndan şikestten başga, ýegerlerinden başga, tohum tyjy başga zat türkmen halky görene bularda. Nädip gahrman olaýymyş? Ya sizin kelläňiz ütkedim Türkmenistanly içindekiler, hökümetdekiler. Ya sizin kelläňiz ütkänä. Siz ýallakçylyklaryň edip beren işleri şo zat. Ine adamlar Türkmenistanlılar. Halkın gargynç adyma da yeter diýerler. Halkın gargynçyna galyp şu Mälik Guly agyr günlerde aradan çykdy. Bärde Londonda onu alqalalarla muhadip liçenide näçe pette pul berdi geçirdiler. Halka iyi mitim ýok wagtynda bäri pul geçirýärler. Halk Türkden uçup bilmeýän, aňar ýerden başga ýurtdan uçup bilmeýän wagtynda ýöreýte muňa samolyot ugry diýerler. Agyny gandaşlar üçin. Bir topar biziň iýdeşlerimiz Türkün içinde aradan 70 diýip aýtdym. 200'den gowra adam aradan çykdy. 200'den däri dursun köpräm çykandyr şo. Türkün içinde. Koronavirus döwründe şu, koronavirus häz döwründe adamlar ölen. Iň esasy şu apendisitden ölüp otyrlar adamlar. Sebäbi operasiýa etmäge pullary ýok. Peritonitden ölýärler. A bärde bara bu öz maşgalasyna bir topar zat tapy. Indi biz nemederik deyip geçeli. Buların yegenlerine
O bular vahşi iyilerin yanında o nemede sığır yağlı yeri kalmadı olur nemesinde edip verin işlerinde. Şu bar dünyada günah olsa şunu edip geçtiler bular. Ya bular şu giyinise girecek oluyorlar şu. Başka zatı. Giyiniste rekord oluyor şu günahlıktan. O indi var gidip Tomus bahar ayında Mayovka deyip o neme çöle çıkıyla otayda nahar bir şeyin ayağı bir ayağı yaptır şonu 4 olup zorlaptırlar. 4 olup çilimden şu nemeden neşesinden doyup o neme size o başka zat yetenek mi öz ayağlarınız yetenek. 4 olup bir ayağın zorlamak neme? O adam son koruyacak olsa adamsını yenciptirler. Olan barıp arsa milise yese o şuşan içine pitarda koyup deyip yardı deyip şöyle başkası neme atkazno materyal edip uğra diyorlar. Türkmenistanlılar neyem böyle size? Göreniz ak mı neyemede oturanlar? Haçanın çelle siz çıdaracaksınız. Ya ağaçtan ölüyüp kırılayın çelle oturacaksınız mı? Ben size aytdım emxemelerin öyüne varıp znak koyup kaydın dedim. Emxemeler hazır şunlar gider pata, yaz günü. Şolun öyleri boş. Olorun nemeleri boş maşgalaları. Ne mi? Halka azar vereyim olsa barıp sizin talep et bileyiniz olorun maşgalasında. Ne için adamları şöyle deyip azar verirdi. Emhemen işgallerini. Türkmenistanlılar beýdip yaşap bolmuyor. Siz ömürlüğünüze kul olup gideceksiniz. Uşu kul olup bärde dursun. Sizin vara ağınız bilen manipulasiýa edip otyrlar. Kakasy gahrmanmış. Indi bu arkadam gahrman bolýar. Ozan arky Çiburaşka da gahrman bolýar. Arky pöpkem geler otayda gahrman. Şöýdi bütün dinastiýalar gidi. O kanun wawusy hemmesini bozdu abi. Yokurky geňeşiň başlygy. Nemäň başlygy prezident hemme ýerde öz elini saklap otyr. O vilayatlara çykyp bilen yüzü ýok. Adamlaryň ýanyna barma. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar. Beýdip ýaşap bolmaz. Siz özüňize öz namusyňyz bolsa, özüňizi ruhlandyrmasaňyz, başga hiç kim sizi ruhlandyrmaýar. Başga ýerde kömek garaşyp oturma. Ýönem ýene bir geze aýdýan. Başlandy şu MHM'ň işgärlerinden başlap. Şolar şon diýre otyrlar, kömek edip. Esas şolar. Şolardan başlarsyňyz, şu ýykylar şu. Urwangyly ýykylar. Ýegerlere meýem gaçyp otyrlar. Ofislaryny ýap. Sebebi halk bulary parçam etjek bolýar. Sağ olun adamlar. Ertiki duşumuza çek. Netije edersiniz diýip umydym bar.